Ýedi, sekiz, tapawudy ýok, şo hazynaň biri towuk dämi? Towukmy? Men dogrymy aýdan towuk barada hiç zat bilemok. Ýöne häzir sahna çykjak iki sany hünärmen bar, towuk hünärmeni. Şolar towuk barada aýdyp berer häzir. Ýaman gowy bilýärler. El çarpalyň şolara. Aşyr Mämmedow, Haýytmyrat Durdyýew sahna çagyrýas. Beh. Mümkinmi? Hä? Mümkinmi? Gel. Sen bärde, men bärde. Ha, gel, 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 gel. Ýok, gelenimiz-ä ýagşy bolup dogry geldik. Ýok, ugur niräk? Niräk barys niräk? Ugur aşyr tapaganlara. Hä, onda dogry gelipsiň, gel. Hä, özüm siz? Özi men. Hä, aý meni goňşym iberdi. Hä. Goňşymyň sygry ýiten eken, ony tapyşypsyňyz-aý. Aý, men Menem bar. bara haraý isläp geldim, bir kömek edersiňiz diýip. Hawa. Hawa. Aslynda bara, irräk zat bolsa tapyşmana kömegim degýä. Hawa. Ýöne ownugşak zat bolsa meň oňa güýjüm ýetenok. Ýok, ownugşagam bolsa meňkiň sany köp. Towuklam gidipdir ketegi taşlap. O nä towuklaň özünden özi ketek taşlap gidiberýämi ol? Aý-hawa irden bardym ol ketegiň agzy açyk ýatyr, içinde towuk ýog-a gidiberipdirler. Indi şony bir tapyşma. Haçan gidipdir? Aý şu gün irden barsam bar, towuk ýog-a. Göwnüne zadyna degen dälsiňiz-ä? Ýok-laý men göwnüne degip oň towugyň göwnüne degmen. Bolýa. Neme men bara birnäçe sorag berýän. Hawa. Şoňa takyk jogap berseň. Hawa. Men tapyşmana kömek edeýin. Ýa men başardygymdan-a bara. Hawa. Jogap bereýin ýöne gaýrat et şo towuklary geler ýaly edip Bolýa. tapar hawa. Jemi sany näçe towuklaň jemi sany näçe? Jem sany 25 sany towuk. Hä, 25. Bäş. Hawa. Bäş sany towuk. Hawa, 25 sany. Indi towuk ketek bilen. Duý dur dur dur. 25 sany. Biri şoň jüýjekä bolmady. Aýyr şony. Jüýjekä bolmady şoň. Onda 24 bolýar. 24 şol. Ha, näme üçin bolmady ol? Aý jüýjekä öldi. Bir bir jüýjeň öldümi? Hawa. Ölenligi hakyndaky hatyňy ber. Ýoň haty ýok meni öldi ol aýryp goýber zyňyp goýberdim ony. O nähili hat petek düzetmediňmi oňa? Ýok how bolşuňyz nähili bir jüýje üçin hat petek düzetmen-ä men. Eý-weý. Onda 20 aý bolýa 24 bolýa. 24 şol. Onda 24 indi şu öý bilen öý bilen towuk ketegiň arasy näçeräk näçeräk bir tapawut edýä öýüň bilen towuk ketegiň arasy. Aý bir on bäş-ýigrimi kilometrdir-dä. On bäş-ýigrimi kilome Arasy şon ýaly daş kilometr şon ýaly daş uzakmy ol? Aý aljyradýaň badymy aldyň-a, ýo indi ädim diýdigim-dä, mellegiň aýagujy how, obaň melleginiň aýagujy towuk ketegimiz. Hä, mellegiň aýagujy bolanda daş bolýa ol. Aý indi yz kokdan daşrak bolsun. Adyň kim diýdiň? Haýytmyrat. Hä, Haýytmyrat jan. Hawa. Indi 24 sany towuk Onda şo towukketegiň daşky gapysynyň açaryny ber. Ýok-laý, oň bir daşky gapysy, içki gapysy on ýaly towukketek däl-ow ol. Obaň towukketegi däl-ow. Bir agajy goşdan germaw edilip, üstüne ot atylaýan. Bolýa, ot atylypdyr üstüne. Hawa, ot at. Indi näçe otag, näçe ýaňky gatdan ybarat? Meselem, towuklaryň iýip-içýän ýeri, dynç alýan ýeri, ondan gezim edýän ýerleri, özara gürleşýän ýerleri. Näçe otagdan ybarat jem sany 24 sany towuk bolsa oňa iýip-içýän ýerleri, ýatýan ýerleri uly bolmaly-da. Näçe otag? Aý, gowy gürleýäňiz-aý. Onýaly eşret-ä entek meň öýümde-de ýok-how. Iýip-içilýän, ýatylýan, ol gürleşilýän. Ol bir obaň towuk ketegi, ýekeje aýmança. Agajy goç edilip ýöne agzam sim bile sary, üstüne-de ot atylan. Bir agaç geçýär. Aý, onda towuk durmaýar ol. Özüň birki gün öňünden aňmadyňmy şular gider-ow, özara bir üýşüp bir gürleşenini zadyny özüň duýmadyňmy? Ýok-how, men olary beý diýip gözüne seredip ýöremok. Bardym ketekde towuk ýok-da, men şu gün bilip bir haraý isläp geldim seň ýanyňa. Ha, indi jemi sany 24 sany towuk-da? 24 hawa. Hä, bolýa. Onda şuň bar-a, towuk etiň içine ýakýan ýagtylandyrýan lampaň, çyraň. Hawa. Näçelik şu altmyşlykmy, ýüzlükmi, ýüz ellilikmi? Bäş ýüzlükmi, müňlükmi? Äý, bäş ýüzlük, müňlük lampany entek özümem göremok-how. O ýer bar-a, melleň aýagujy entek tok çekilmedik. Garaňkyda ýaşaýarlarmy? Hawa, indi şu wagta çenli ýaşap ýörüs-dä. Tok durjakmy onsoň? Äý, şu wagt. Bolýa, bolýa, oňa-da men hä diýerin. Eý-waý. Indi neme 24 sany toguň ýekelikde düşen reňkli suraty, üç-dörtlük suratyny ber. Reňkli düşen bolmaly. Ýekelikde düşen 24 sany towugyň. 24 sany towugyň reňkli düşen suraty. Ýok, how, olar ýaly üç-dörtlük reňkli düşen surat meň ýanymda-da ýok, özümem düşemok. O suratlary ýok, men towuklary beý diýip surat alyp ýöremok ä. Özüň bile düşen bolsaňam bolýar, bar indi özüň bile duranam bolsaň bolýar. Bolşuňyz näleý, men towuk ketekde surata düşüp ýörmen-ä, how. O düşemok surat ýok Äý, oň. ol towuk janawer ýedi hazynaň biri ol. Oňa äň etmeli, oňa seretmeli, içinde gezmeli oň. Hawa. Indi 24 sany towuk mündi şu. Wiý, dur, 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 24 diýeňde ýene ýatdan çykdy. Arada myhman geldi. Hä. Ondan öýdäki aýtdy, Bar diýdi, şo bir iki sanyjagyny alyp gel, şo myhmana palaw edeli diýdi. Menem muny bar-a, bardym-da iki sanyny alyp gaýtdym. Aý, palaw etdik, baý süýjem bolupdyr-aý şu. Ony iki sanyny aýyrmaly bolýan-a men. Aýyr, aýyr, aýyr ony. Indi iki sany towugy aýyrdym, indi 22 boldy-a bi. 22. Sen bara ýadyňa düşmeýän bolaýma, sen ýeke-ýekeden, iki-ikiden jemini aýyran bolaýma? Ýok-how, men bilýän-ä 22 sany bolmaly. Bolýa, şu iki sany towugy aýyrmana baraňda. Hawa. Towuk ketege barşyň ýadyňa düşýämi? Hawa. Gürrüň ber. Aý, näme indi öýdäki Dilana myhman geldi bilýäň-de agşama bir palaw ýetişdireli diýdi. Ha. Öýlänräklerdi, sagat aý üç, üç otuz töwerekler Ha. öýlän. Hawa. Indi ondan menem bara pyçagymy aldym-da towuk ketege bardym. Aha. Symyny towlaga-da açdym-da, towuk ketege girdim, ol bu towuklaram güsür ýokary galdy. Jemi. Jemi. Aý bir tozan turup gitdi. Menem daýawragynyň iki sanyň aýagyndan tutdum-da, şarpa tutup, beýleräk çykyp halalladym ony. Indi sen iki sanyny aldyň, ýigrimi ikisi pasyrra galdy. Galdy. Eliňdäki pyçak şo pasyrra galanda eliňdäki pyçagy gördümi şular? Aý, men näbileýin-aý, men bulaň gözüne serediý gördümi, Aý, gör. towuk janawer bar-a, ýedi hazynaň biri akylly bolýa ol. Ine, biziňem düşjek ýagdaýymyz şeýle, han jyrdyk diýendir ol. Eý, waý, Tokda durmaýar ol, ketekde jyrdyk durmaýar ol. diýip, bi. Onnoň bulara aýratyn berýän iýmiň, höregiň nähili? Ýo, men bar-a, bulara bir aýratyn özleri üçin ýörite iým alamok. Şu mellegiň ot-çöpi, özümizden galan-gaçan, wiý, birem şu bar-a, öz şo ýaňky nahardan galan süňkjagazlaryny, towugyň ýumurtga gabyjaklaryny ownadypjyk ýaňky ot-çöp bile garypjyk iým edip berýärdim. Hezil edip iýýärdiler-aý muny. Eý, seň kelläň nirede seň, how? Egnimde. Egniňde bolsa sen mal saklajak bolsaň, ol towuk eýesiniň gözünden suw içer diýýär. Hawa. Ol beýdip saklap bolanok ony. Olar aňýar sen höregini elteňde, ol ýaňky häki ýanyna gideniň süňkjagaşy, ýumurtgaň daşy, ol görüp otyr. Onnoň özara üýşýärler-de gürleşýärler. Biziňem düşjek ýagdaýymyz şeýle, eýämiz görmänkä Jyrdyk diýendir ol. Aý, jyrdyk diýip bir jan dogan başyňa dön, aýdyp beräýiň şo giden towuklyň bar, ýüzi aňrykmy ýa öýe dolanýarmy şolar, ýüzi nirä şolaň? Ýüzi edil şu bada aňryk. Aý onsoňam aňryk diýip bir bärik dola-da bir gaýrat. Dolap bolmaýar, bolşuň şu bolsa. Ýöne men saňa maslahat bereýin. Ýo, sen bir bolşuňam geň görýän-dä. Ýöne towuklary günäkär edip, meni günäkär edip otyrsyň, a ony eýtmeli däl ekeniň, beýtmeli däl ekeniň, şeýtmeli. Şu giden Towuklarda-da günä barmy ýa bar günä mendemaý? Edil şumada sende adyň kim diýdiň? Haýtmyrat. Haýtmyrat jan, edil günä sende şumat. Hä. Ýöne saňa maslahat bereýin. Hä. Gowja edip öýüň ýanyna bara towuk ketek gurýaň. Hawa. Otag otag edýäň. Hawa. Suw içýän suwunam bara damjalaýyn görnüşinde edýäň. Hä. Onuň iým iýýän ýerleri, gezýän ýerleri, ýatýan ýerleri, onuň çyra şo ýatjak wagtlary özünden özi öçýän bolmaly. Baý ba. Turan wagtam çyrasy ýanýan bolmaly. Baý bo. Özem iki gat bolsa has gowy, bir gat bolsa giňräk bolmaly. Baý. Ana şondan daş gapysam demirden bolmaly. Onuň näçeräk wagt seretmeli oňa? Hawa. Ondan günüň dowamynda näçe sagat bar? Günüň dowamynda 24. 24 sagat bolsa bar-a, men edil 25, 24 sagat diýip durmaýyn saňa. Hawa. Haýtmyrat-a, şo ýigrimi dördüň ýigrimi üç sagadyny şu towuk ketegiň içinde bol. Baý, bo ähli işimi taşlap men towuklarla bile ýaşamaly. Hawa. Aý-ýo. Ana şondan soň gitse, gel meň ýanyma. Äý, ondan soň gitmejegini bilýän. Sag bol, Taňryýalkasyn. Bir haraý isläp geldim welin bar-a, men bar towuklarym tapylan ýaly gördüm. Aý, berekella. Sag, berekella, şeýdip bir ýumşap bol. Hawa. Indi özüm gitsem bolýamy? Men gidibersem bolýamy häzir? Haçan? Şu wagt. Hawa, bolýar. Onda men gitdim onda. Äý, çyzgydyny beräýinmi?